Murat Garif adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining muallimi Döwran Saparaliýew berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçda urundy. Hormatly prezidentimiň taýsy tagylarlaryny netijesinde geçirilýän ýeň dünýä garaýşly, ýokary bilimli ýaşlar taýýarlanmak babatda döwlet siýasatiniň ileri tutulýan ugry sany bilimi we ilim ulgamyny hemme tarapdan ösdürmekden ibarat bolup durýandyr. Gahrman arkadaşlarymyz beýik başarýyşlaryny üstünlikli dowam etdirýän hormatly prezidentimiziň arkadagly gahrman serdarymyzyň ýagdawsuz aladalar netijesinde ýaşlarymyzyň ilimli, bilimli bolup ýetişmekleri üçin taryhy işler durmuşa geçirilýär. Şunuň bilen baglykda talip ýaşlarynyň elektron tilsimatlary günlük durmuşda ulanmakda, täze tehnologiýalar öldürmekde, olar ornaşdyrmakda, işçilik bilen tapawutlanýanyny aýratyn bellemek gerek. Kazanılýan üstünlikler bahtiyar ýaşlarymyz bilen berk baglanşyklydyr. Garaşdy bir tarap ýurdumyzda ýaş nesliniň dünýä derejesine laýyk bilim almak üçin hormat prezidentimiz tarapyndan ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini gurulyp ulanmagy berilýän täze döwre bilim ojaklarynyň häzirki zaman ösen innowasion tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylmak hem sany bilim ulgamynyň durmuşy ornaşdyrylýanlygynyň aýdyn suwtnamasy bolup durýar. Yani bugün hem Murat Garif adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersiteti tarapyndan biologiýa dersi boýunça 3-nji halkary onlaýn internet olimpiadasyny geçirilmek hem munyň aýdyn mysaly bolup durýar. Bu bäsleşige daşary ýurtdan 24-si, şol sany 90 sany ýokary okuw mekdebi we 524 talip, döwletimizden 20 sany ýokary okuw mekdebi we olardan 217 talip ýaşlarymyz gatnaşýanlar. Döwletimiziň ähli ýokary orta hünär ve orta okuw mekteplerine sany bilim ulgamy atly portal taslamasynyň ýoly goýulmagy, ýurdumyzyň bilim ojaklaryna teleköp arkaly gurulýan okuw sapaklary, internet bäsleşikleri, berilýän bilimiň hilini ýokurlandyrmakda, okutma usullaryny kämilleşdirmekde we öňdewarjy tejribelerden peýdalanmakda ägert uly ähmiýete ýeder. Bularyň ählisi halkymyzyň awdançylygyny, döwrap ösüşini üpsün etmekde hormatly prezidentimiziň taýsy tagylarlarynyň miwasdyr. Menim şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak alyp barýan ýyl-ýurt, döwlet ähmiýetli, umum zat ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň elmydam rowaj almagyny tüýt ýüregimden arzu edýär. Murat Garif adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining 6-njy ýyl talaby Soýegow Kadam. Pekin paýhat ummany magtymyl praýylyna gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary netijesinde ýurdumyzda ilim bilim babatyna uly işler alınıp barylýar. Anhabun hem biziň Murat Garif adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetimizde biologiýa dersi boýunça 3-nji halkary internet olimpiadasy geçirildi. Bu bolsa biz talip ýaşlara öz okuyup başarnygymy, ilim bilim derejemizi ösdürmeklige uly ýardam berýär. Şeýle-de öz ýurdumyzyň baýry ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda geçirilmegi biologiýa dersini has üçin öwrenmäge, özleşdirmäge ul mümkinçilikleriň biri bolup durýar. Häzirki wagtda ediz diýarymyzda hem ýaşlar siýasatyna berilýän ören uludyr. Elbetde okumak, öwrenmek, sport bilen meşgullanmak, ihlasly we döredüjilikli zähmet çekmek ajaýyp zamanada biz ýaşlaryň esasy maksatlarymyzyň biri bolup durýar. Şu pursatdan peýdalanyp ähli aladalaryň sakatyna duran gahrman arkadaly gahrman serdarymyza tüýs ýürekden sag bolsanmyz aýdýar. Oý gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak,
il wagtly, ýurda ähmiýetli edýän işlerine mundan beýlek hem üstünlikler ýar bolsun.